Wesselamu ala eşrefil enbiýa wel murselin wel ewliýai wel ulemai we şuhadai we salihin wel cematil muslimin al hazirin wel gaibin ecmain warhamna mahum wahşurna minhum wahşurna maahum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rabbi şrah li sadri we yessir li emri we uhlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm hormatly eziz gadyrdan Allaň myhmanlary, musulman doganlar, hormatly hajy agalar! Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemagat bilen okaly, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Köp adamyň arasynda dileg etsek dilegimiz kabul bolar diýen niýetde gelipdiris. Ähli tagatymyzy, dilegimizi, edenimizi, edenimizi, etjekimizi, dileglerimizi barysyny Allah öz eganynda kabul etsin. Öz Şafi ady bilen kesellere şifa, dertlere deva etsin. Öz Gafur, Afu ady bilen günalarymyzy bagyşlap jennetine girizip didaryny görkezsin. Hop. Öňünçe Allah Taala hem sanala, ondan galyberse Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durut salavatlar bolsun. Ondan hem galyberse muny ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebäpçi bolup duran prezidentimize jany sag, başy dik, işi riwaç bolsun. Bela beterinden, howp hataryndan Allah öz penasynda özi goragaý. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Geçen nememizi izin dowam edeli, Huda buýursa. Hop. Bismillahirrahmanirrahim diýen ýerde galyp gitdik. Indi ony Bismillahny näçe aýtsaň az, näçe aýtsaň az. Hawa, güýjümiz ýetdikinden aýdybereli, her sapar açyk-açyk, ýöne hem nemenem dowam edibereli, bolmasa togtap galyp gitmesin. Ýa rowaýadanam bir açyk Sal öňräk ýylçdyryp goýaly Musa aleýhissalamy, onsoň Bismillany aýtsa, näçe aýtsak az. Kurany Kerim bir bolsa-da tefsir diýen zat köp agyr, şeýlemi? Tefsir. Terjime däl. Tefsir diýen zat köp. Meşhur tefsirler, meşhur, indi meşhur diýen ady belli, he? Ady çykan tefsirlerde 8000 sanysy bar. Ady çykan, ady çykan, o, o diýen, meselem, Keşşaf diýseň, Mahmud Zamahşeriniň Keşşaf diýseň, o, kim tam, kim bilmeýär ony? O diýip hemme. Hawa. Ady çykan tefsirlerden 8000 sanysy bar. Ony ady çykmadyk, täze ýazylan tefsirlerini aýdyp oturmaly. Şonuň üçin her tefsirden bir setirden alanda o näçe gep bolup gitjek. Hawa. Şonuň üçin elimizden geldiginden aýdybereris, Huda buýursa, inşallah, her sapar ýöne nemeni Musa aleyhissalamyň hem rowaýatyny dowam ederis. Hawa. Ýa Bismillahirrahmanirrahimden bir açyk aýtyp geçeli. Abdülkerim Çili rahmatullahi aleyhini Bismillah'ın hakkında aýdan gep eken bu. Abdurrahman Abdülkerim Çili diýen adam bu Indi Çili, Çili. Çil diýen nirdeligini bilmeýän ýöne Abdülkerim Çili diýen adam semawi, ýagny asmandan inen, asmandan düşen kitaplarda näme bar bolsa, Kurany Kerimde-de şo bardyr diýipdir. Asmandan 104 sany kitap düşen bolsa, şolaryň içinde näme bar bolsa, Kurany Kerimden bar şu zatlaryň hemmesi. Kurany Kerimiň içinde näme bar bolsa, hemmesi Fatihada da bar diýipdir. Kiçeldi. Kurany Kerimiň içinde näme bar bolsa, Fatiha, Elhemiň içinde şu zatlaryň hemmesi bar diýipdir. Muny öňem geçipdik, öňem bir sapar aýtdyk, ýöne Abdülkerim Çiğliniň aýdany däldi. Abdülkerim Çiğli goşupdyr bir zat ýene. Bismillahirrahmanirrahimde näme zat bar bolsa, B harpynyň aşakynda nokatdadyr diýipdir. Ana, ondan hemme zady getirip bir nokata getirdi. Hemme zady. Asmandan düşen zatlaryň, kitaplaryň hemmesini bir dört sany kitaby B harpyň aşagynda nokata getirdi. Näme diýip düşündiripdir? Adam insandyr. Adam diýen insan, şeýle? Ýazany şu. Adam diýen insandyr. Insan diýen ünsüýet. Uýgunlaşyjy, öwrenişijidir. Adam, ynsan, ynsan diýeniň manylary köp eken, iştikak bolany, nisýan sözünden gelip çykan, ünsiýet diýen sözünden gelip çykan eken. Ünsiýet diýen sözüni alsa, uýgunlaşyjy, öwrenişiji, hemme zady öwrenýär, öwrenişýär, hemme zady. Hemme zady asta-ýuwaş boýun bolup baryberýär. Birden gelende çydanok ýöne, Bara-bara, bara-bara her zata çydaýar adam. Öwrenişip gidýär. Näme, näme bolsa öwrenişýär. Ysyňam, sowugyňam, ajyňam, süýjüňem hemme zada öwrenişýär. Adam düzülişi şo. Öňinçä men oňarmaryn-ow diýer welin, göz ýumsa hemme zady oňarar. Ha, asta-ýuwaş barýar. Bu nokatdan maksat, ynsanyň özüni kimdigini tanap bilmegidir diýipdir. Bu nokatdan maksat, özüni tanap, özüni kiçidigini, özüni tanap, özüni kiçidigini, nokatdygyny, Özüni kiçi kiçidig. Näme diýjek? Ýerimiz ulumy? Ýere garaganda adam näme? Ýeri ýaratypdyrmy Allah? Haw. Ýer diýen günüň ýanynda näme? Günüň ýanynda deňeşdirsek. Gün diýen o asmandaky ýyldyzlaryň ýanynda näme? Baryp baryp o asmana garaganda adam kim bolup galdy? Nokat bolup galdy, nokat bolup galdy. Özüni hiç kimdikini bilen wagty Allah Taalany şol ýerde kalbynda tapar diýipdir. Özüni hiç kimlikini bilen wagtynda oho men hiç kim eken o be diýen wagtynda özüni hiç kimlikini bilen wagtynda Şol ýerde Allatagany tapar. Ýagny, Dawut aleýhissalama Hudaý Taala aýtdymy? Men uludyryn diýdi Hudaý Taala. Men uludyryn diýdi. Alla Haw. Allanyň hakynda oýlamana hiç kimiň haky ýok. Alla hakynda oýlamana hiç kimiň haky ýok. Allanyň döreden zatlaryny hakynda hemmämiz oýlanyp bileris. Ýöne Allaň hakynda, hä? Hiç kim oýlamana haky ýok. Ýöne uludan uludan uly zatlaryny bejerenden soň, arşyň eýesi bolandan soň, arşam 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 şu dereje beýik bolandan soň, şu dereje beýik bolandan soň, arşam şu dereje beýik bolandan soň, Adam Dawut aleýhissalama Hudaý Taala men uludyryn diýdi. Ýöne şu ululygym bilen kalby döwük, özüni tanan adamyň kalbyna sygýandyryn diýdi. Kalby döwük, özüni tanaýan adamyň kimde kim Bismillahirrahmanirrahim diýip gözüni ýumup Bismillanyň B-siniň nokatyna gözüni goýsa kalbyna Bismillanyň B-sine B-niň nokatyna kalbyny kalbyna kalbyna goýsa şu ýerde kimi tapar diýdi? Allany tapar diýdi. Şol nokat hemme zat şonda gizlenendir. Ýa nokatda. Syr şondadyr. Syr şondadyr. Her aýatda, her surada, her kelimede şol nokat bardyr. Hiç kim aýdyp bilmez, hiç kim aýdyp bilmez. Nokatsyzam söz bar ahyr diýip. Hiç kim aýdyp bilmez. Çünki nokatsyz hiç zat ýazyp bolanok. Galamy kagyza degirdiň, birinji nokat döreýär. Galamy kagyza degirdiň, birinji nokat döreýär. Şo nokatdan soň aňyrsy başlanýar ahyr, ha? Näme diýip ýazjak bolsaň-a. Özüňi nokata öwürseň, sen uly derejede boljak ekeniň. Özüňi nokata öwürseň. Özüni nokat dykylygyny bilen wagtynda aslynda her harp nokatdan düzülen, nokat her harpa zerur bolşy ýaly, her surada B harpynyň nokatyny syryny ýetse bolar diýipdir. Düşündirip bildimmi bilmedim, ýöne uly zat aýtdy ýöne. Ýöne uly zat aýtdy. Nokatdan maksat, nokatdan maksat biz kimde kim özüni kiçiligini bilen wagtynda ýok aý men nokat däl ahyr dym bolmasa bir harp aýdaý meň üçin hem ahyr diýmäni ahyr eý menem nokat ekenim-ow diýen wagtynda Allaň huzuryna girjek eken şol bende. O menem nokat eken-ow diýen wagtynda Allanyň tejelliýatyna ýetjek eken. Allatagalanyň syryna barjak eken şol adam. Ine, şu neme etjek? 44-nji aýatdan şony düşündirip geçipdir, 44-nji aýatdan. Taha 44. Barda Musa sen neme bilen e, Harun bilen baryp Firavuna neme o diýdi. Musa aleyhisselam bir özüm gorkýan diýenden soň Haruny sorap aldy ahyr. Habaryňyz bar. Musa iň jomartlardan diýip tefsirde ýazdy. Musa iň jomartlardan biri diýip ýazdy. Çünki hemme hemme zat bilen paýlaşyp biler. Ýöne Musa pygamberçiligini paýlaşdy diýipdir. Özüniň pygamberçiligini paýlaşdy. Dym jomart adam diýipdir. Ha? Agam maňa bir kömekçi etseň diýip, agam maňa bir kömekçi etseň diýdi. Ýok. Boldy barda Firawuna dawat et diýdi. Ýok. Belki o Ikiňiz oňa baryp ýumşak gepleň diýdi, umyt bardyr ki, umyt bar, la'allahu diýdi. Umyt bardyr ki, ol pent-nesihat alar ýa-da belent Taňrydan gorkar diýdi. Belki onuň meniň birligimi ýadyna düşürer diýdi. Meniň birligimi ýadyna düşürer diýdi. Beren sözüni ýadyna düşürer diýdi. Beren sözüni, Islam diýen zat o bir-iki jumalykda aýtdyk ha. Islam diýen söz barmydy? Islam diýen söz. Islam diýen daşy ogşamak ýa-da düşüp gitse. Daşy ogşamak, Käbede daşy ogşamak islam. Käbede daşyň, Käbäniň ýanynda ogşap bilmedik adam ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hajy öwretip ýören wagtynda, hajy öwretip ýören wagtynda birinji gezek tawaf eden wagtynda baryp daşy ogşadym ahyr. Özi ogşady aýlanyp gitdi. Hä, şeýtmeli eken o diýip adamlar basa-basa hemmesi baryp ogşajak bolup Hezreti Hemzäm indi Hemze ahyr o. Hä? Şir bilen ýakalaşyp ýören adam ahyr. Hä? Aňrylan a diýip zyňk taşlap özi baryp ogşap Pygamberimiz muny görüp a diýdi bunu. Indi agasy ahyr aýtyp bolanok agam beýtme o hajy wagtynda etip bolanok diýmedi-de Diňe o islam däl diýdi. Islam diňe öýle däl diýdi-de, ikinji sapar diňe elini degirip ogşady. Şondanam adamlar birazjyk elini degirmek üçinem bir-birine azar berdiler. Diňe bu islam däl diýdi, üçünji gezek hasasyny degirdi. E şondan biraz adamlara ýeňillik boldy-da şondanam adam köpdür-da. Dördünji gezek daşdan durup, ina bulam islam diýdi. Daşdan durup, Bismillah Allahu Ekber diýdi. Bulam daş, daş, daşyň ogşamaklygy şo diýdi. Ana, Käbä baryp bilmedik, juma gelip maňlaýyny degirsem islam. Bir sebeplere göre juma gelip bilmän öýünde seýde barsam islam. Allah biziň islamymyzam kabul etsin, haja baranlaryň hatarynda eylesin. Ana. Ýa-da ýadyna düşer diýdi, Bismillah daga B-niň nokaty ýadyna düşer diýdi. Ana, gepiň gysgasy aýdan zatlaryňy berdi, Hudaý Taala kabul etdim diýdi. Ana, agňam özüňe berdim diýdi. Dilimdegi pelteki aýyr diýdi. Dilindegi peltekinem aýryp berdi. Hudaý Taala öňki ýaly geplemeýän boldy, öňki dym basyp gepleýän eken. Dilindäki peltekçiligi, peltekçiligi hem aýryp berdi. Aýdan zadyny berdi, dört zat sorady, dört zadyny berdi Hudaý Taala. Turdanam düşdi, geldi. Indi bu gepimiz uzalyp gitmesin. Hemmämize nesip etgeý, oň ýaly ýene pirlerde, pygamberlerde bolýar. Baryp baryp adamlar öwlüýä ahyr, öwlüýä. Süleýman aleyhisselam nemesinde bar, aýdyp geçeris. Wakasynda bar. Taýy zaman, taýy mekan diýen bir zat bar. Taýy zaman, taýy mekan diýip. Wagtyň içinde wagt bolýar. Taýy zaman diýen wagtyň içinde wagt. Wagtyň içinde wagt. Ýene meselem, birden 5 minut geçen wagtynda şu zamana girdiň, içinde bir 10 sagat, 15 sagat ýürüp çyksaňam 6 minut geçýär. Düşündirip bildimmi? Taýy zaman diýen zat. Birden 5 minut geçen wagtynda girdiň şu wagtyň içine, biraz zat etdiň, soň ýaňky ýerden çyksaň, biraz zat edip geldiň, 6 minut geçipdir. Taýy zaman diýerler. Taýy mekan bolsa, bir belli bir ýere baryp gapyny açýaň, aňyrsynda Arapystanly ýigitleňi Arapystan hajy bolupdy. Haja baryp geldiň, häli öýleniň wagty geçmedi. Ana. Bu taýy mekan diýen zat. Hawa. Ana taýy zaman bilen baryp geldi. O gelse derrew bärde Sapura aýaly uýur doguryp, hawa, çagasy elinde, goýunlaram sag, hemme ýer arassa, möjek-töjek ýok. Gepiň gysgasy, şüküranasyna dört reket namaz okudy. Şony käbir edebiýat kitaplarynda, käbir edebiýat, bu tefsirlerde däl-de, käbir taryh kitaplarynda hawa, öýlene diýýärler, öýleniň dörtüsi diýip. Şeýdip, Sapura düşündirdi, indi men, men diýdi, mundan beýle Allah Taala pygamber etdi meni diýdi. Ana, Allah Taala meni pygamber etdi diýdi. Öl, öldürip, adam öldüren wagtynda däl, indi munda anyk aýtdy. Adam bilmän öldürip goýan wagtynda däl, munda anyk aýtdy. Indi meni pygamber etdi diýdi. Men gitmeli boldum diýdi, seni Allaha tabşyrdym diýdi. Edil Kim? Ibrahim aleyhisselam özüni aýalany taşlap gidişi ýaly, Allaha tabşyryşy ýaly, Musa aleyhisselamyň özüni aýalyny, Safurany Hudaga tabşyrdy çagasy bilen-de ýola düşdi. Ýola düşdi. Harun bulam ýola düşdi. Harun aleyhisselam diýibereli. Harun aleyhisselam düýş gördi öýünde. Sen Musany garşylarsyň sen diýdi. Ýatma bärde diýdi. Derrew turup, düýşüň nemesi bilen Musa aleyhisselam garşylamaga çykdy. O öňünden çykdy indi hemmesini aýdyp otursak wagtymyz nemes galmasyn. Başynda Musa aleyhisselamyny tanamady. Musa aleyhisselam gelýär. Öňki Musa däl, muň ýanyndan giden Musa däl. Muň ýanynda giden wagtynda köşkdäki Musady o. Şeýlemi? Müsürden giden wagtynda köşkdegi Musady. Indi bu nirden gelýär bu? Çopançylykdan gelýär bu. Egninde çäkmen, goýnuňkyndanmy, düýeniňkindenmi bolan, ýüňden bolan çäkmen bar. O aýakda çaryk bar. Eşegiň hamyndan bolan. Düşünikli. Formasam üýtgän. Geldi, Harun aleyhisselam tanymady. Gepiň gysgasy, salamlaşdylar. Sen kim? Aý, men bir Abdylla diýdi. Men bir gulduryn diýdi. Sen kimiň, kimiň guly diýdi. Harun aleyhisselam, men Allah'ın kuly diýdi. Allah diýen kim diýdi. Gepiň gysgasy pygamber ahyr indi bana düşündirmeli ahyr. Düşündirdi. Hawa. Şeýdip şeýdip nirden gelýän? Aý şu nemeden gelýän ahyr. Aý şu töwereklerde menem inim bolmaly. Iniň görseň tanar, tanarmyň? E tanýan men diýdi. A näme üçin tanamadyň meni? Şu iniň ahyr men diýdi. Gepiň gysgasy gujaklaşyp zat edip biraz göze ýaş alyp agasy dym mähriban bolan ýöne Musa aleyhisselam sel düşünik ahyr. Musa aleyhisselam biraz çyk. Hawa. Agasy derrew aglap, neme edip, Git diýdi, Firawnyň ýanyna diýdi. Hawa. Indi Firawny bu bu aňyrdan geldi, bu Firawnyň ýanynda ýör ahyr diýdi, diýdi. Inim diýdi, bu Firawn öňki däl diýdi. Firawnyň ýanyna barsak diýdi. E men-ä gorkýan diýdi. Ana şu gorkýan diýenden iki-üç manysy bar eken tefsirlerde, gorkýan diýende iki-üç manysy. Bir manysy hakykatda, hakykatda gorkýan. Sen ahy adam öldürdiň ahy barsaň gitdi. Kelleň gidýär ahy birinji manysy. Ikinji manysy gorkmak manysy, ikinji manysy edepsizçilikinden gorkaryn diýip. Kä meselem, iman talkyny imana öwürmek barmy? Bir adamyň jany çykan wagtynda imanyny öwürmelimi? Hawa. Jany çykan wagtynda imana öwürjek imanam 2-3 dürli öwrülýär ahyr, he? Meselem, adamyň jany dym agyr çykjak bolup, çykjak çykjak bolup duran wagtynda, dym gynanyp ýatyr pahyr. Şuňa kelemeni doly ýagdaýda aýtyp bolanok diýýär. Belki iman öwürtirmäne baran adam kelemeni doly aýtyp bolanok diýýär. Näme üçin? Hany aýdaly la ilahe illallah Muhammeden Resulullah diýip aýtdyrjak bolsaň, gynanyp ýatyr adam ahyr. Bulam şu wagtda gynanyp ýatan adam bareý senem şu wagtly la ilahe illallah bilen diýse, Kim bolup gidýär o? Şo bilen hem jany çyksa, imansyz gidýär. Imansyz gideni, imansyz gitmekligine kim sebäpçi? Hudaý saklasyn, ýa molla sebäpçi. Olam günäkär bolýar. Ana edepsizçiligi. Şonuň üçin muň ýaly ýagdaýda kelemeni ýarysyny içiňden aýdyp, Kelemeni ýarysyny içiňden aýdyp, La ilahe illallany içiňden aýdyp, daşyndan Muhammedur Resulullah diýip gaýtalamaly diýipdir. Diňe ana şonda gaýtalabersin, gaýtalabersin, bilýän adam özi öňünem alyp gidýär diýipdir. Özi bilýän bolsa ýatan adam bilýän bolsa. Eger bilmeýän bolsa Muhammedur Resulullah käýsem, şefaatdan mahrum bolsam, imansyz gitmez. Ana bärde şony düşündiripdir. E men gorkýan diýen wagtynda Harun şony göz öňüne tutdy diýe. E Firawunyň ýanyna barmana gorkýan, ona edepsizçilik edip goýaýmasyn. Biz Hudaý bar zat diýsek, bareý Hudaýyň bilen diýse, bizem bir günäkär bolaýmaýyk diýen sözi göz öňüne tutdy diýipdir. Hawa. Onsoň Näme Musa aleyhisselam hawa gorkma diýipdir. Bir zat bolar diýipdir. Hudaý Taala maňa aýtdy, baryp edep bilen geple diýdi. Ony sylan sylap ýören Bismillahsy bar eken, şoň hormatyna biz oňa ýumşak geplemeli. Bir ikinjiden ahyr maňa oglum diýdi ahyr o. Dym bolmasa Gan ogul bolmasamam, oglum diýeniň hormatyna bir baryp bir ýumşak geplejek bolar, diýip, näme etdi. Bardylar, Harun aleýhissalam öz köne jaýyna baryp, habarlaşdy. Köne jaýy, köne jaýy, garry öýi diýelim. Köne jaýa Musa aleýhissalam köşk tarapa garap ýöredi. Hawa, gapynyň ýanyna bardy. Gapyda duranlar öňki Musa däl ahyr. Muny tanamadylar. 40 ýasawul, 40 garawul dur gapynyň öňünde muny tanamadylar. Eý şu Abul Welidi görjekdim men Firgawuny görjekdim diýse, olar güldüler. Eý seň ýalylar bilen gepleşmeýär. O daway bar aňyrda. Ha men hak söz. Ha men girmeli a sen nirä girýäň biz giresimizdek ahyr diýdi. Ana şu ýerde 40 adama tekizledi diýe. Musa aleyhisselam 40 adamy indi şeýdip aýtdy bu. Peseltdi, ýatyrdy manysynda. Tekizledi da, ýatyrdy, peseltdi manysynda. Käbir nemede ses bilen diýip gelipdir. Ses bilen. Gaty gygyrdy, gulagy şyňyldap, bihuş bolup, aňyndan gitdi manysyndan bar eken. Käbir sesler dogrudan dogry aýtdy ahyr. 650 adamyň nemesi bolsa, ha? Belki bir zatlar bilýändir, ha? Aikido, taekwondo näme bir zatlar bilýändir belki. Hawa, gepiň gysgasy tekizläpdir da. Hawa. Harunam geldi. Harunam geldi. Bile içeri girdiler. Tahta barmazdan öň şuň ýaly bir meýdan bar eken. Tahta barmazdan öň şuň ýaly meýdan bar. Öýde arslanam bar, peleňem bar, ýene näme, ýene näme. Geçip bilmeýän eken, diňe özüni bakyjylary geçýän eken. Ýaňky bakýan adamlar ýaşlykdan bakyp ýörerler. Musa aleyhissalamy görüp, iki elini üstüne kellesini goýup, Sizden sizden diýip geçiripdiler ony. Ýagny arslanlar, peleňler hemmesi. Hawa. Bardy ýanyna. Hany sen kim? Firavun haýran bolduňmy? Bir zat bor. Ady çykan jadylardan biridir o bu. Diýse, men tanadym, men şu neme Musa, o gel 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 tanamaşyp, ahyr Nätýoň bärde? Biz ine agam bilen geldik. Hawa, ýol bolsun. Näme geldiň indi? Ýitip gitdiň ýa gaçyp gitdiň adam öldürip ahyr sen diýse, a men bilmezden öldürip goýdum ahyr men. Ahyr şoň üçin adamlara men düşünmänden soň gaçmana mejbur boldum ahyr. Diýse, bolupdyr. Näme geldiň? Hoş hyzmat. Diýse, indi birinjiden men ilçi bolup geldim diýipdir. Kimden? Hudaýdan diýipdir. Ho, menden hem başga Hudaý barmy diýipdir. Hawa, Allahdan diýipdir. Allah diýen senem ýaradan, menem ýaradan, şu älemi hemmesini ýaradan Allah bar diýipdir. Hop, bize eşitmedik ony diýipdir. Hawa, e, bir neme ýasaýmaly eken diýipdir. Minara, minara ýasamaly eken, göräýmaly eken ony diýipdir. Bize eşitmedik diýipdir. Ine 400 ýyl ýaşadyk diýipdir, oň ýaly zada eşidemizok diýipdir. Senem ä toba etmeli. Hawa. Toba etseň, Hudaý Taala bir zatlar eçiljek saňa diýipdir. O diýipdir. Ana şoň ýaly zatlar aýt diýipdir. Hawa. Näme berjek ga sen Hudaý diýipdir. Men Hudaýym diýipdir, eger-de sen toba etseň, hawa, biziň pygamberligimizi, Harun ikimizi pygamberligimizi tassyk etseň, birinjiden saňa ýigitligiňi gaýtyp berjek diýipdir. Ikinjiden, ýenem 400 ýyl saňa ömür berjek diýipdir. Ýenem keselçilik aňyr bäri hiç zatdan daşda etjek seni diýipdir. Ýenem şu öz barlygyň bilen, mal-mülküň bilen galyp gitjeksiň diýende, o diýipdir, bu gozat eken ýöne diýipdir. Indi diýipdir, men ýanymdakylar bilen meslahatlaşaýmasam diýipdir. Hawa. Gepiň gysgasy, ýanyndakylara altynjy güne çenli bize rugsat ber diýipdir. Ýanyndakylar bilen maslahatlaşaýyn diýipdir. Bular çykyp gitşi. Ýanyndakylaram ýolbaşçysy, maslahatçylarynyň ýolbaşçysy Haman. Hudaý saklagay. Firaun, Firaun käbir kitaplarda 30 gezek diýipdir, käbir kitaplarda 300 gezek köňlüne getiripdir, bir toba edäýmeli eken-ow diýip. Ýöne şuny ýoldan alyp galan kim? Haman. Ýoldaşyň garga bolsa diýemi? Dym, dym ýaman zat eken-de bu, ýaman zat eken-de. Bu adam tirk etjek adamyny bilmeli eken-de. Tirk etjek adamyny bilmeli eken-de. Ýanyňdaky adam seni jennete girizjek hem şo, dowzaha girizjek hem şo. Bal içirjek hem şo, zäher-zakkum içirjek hem şol eken, ýanyňdaky adam eken-de. Haman, eý, şeýle, şeýle, şuň ýaly Musa pygamber bolupdyr-eý bu. Pygamberimizem ýatdan däl eken, özümize, özde-özümizden bulam gowy zat ahyr diýip, köňli mylaýym bolup başlady. Bulam gowy zat, bir ýat adamyny getirip goýsalar biz näderdik ahyr ýene? Özde-özümizden ýenem ahyr şonça zady berjek bolup duran bolsa, ýigitligimizi täzeden ýaşlyga gaýtyp berse, ýene 400 ýyl ömürem berse, hiç ýerimiz agyrman ýörse, mundan başga näme gerek ahyr? Diýip başlasa, Haman aýtdy, Mendenem bir sorag bar diýipdir. Indi senem şuny hudaýlygyny kabul etseň diýipdir. Senem gullardan bolarmyň diýipdir. Senem gul bolýaňmy diýipdir. Indi men Kabul etseň, gul bolmalymy? Hemme bilen deň bolmalymy? Kabul etseň, gul bolmaly bolarsyň agy senem diýipdir. O oň ýaly ýerini oýlaman da ýöne diýipdir. Senem gul bolmaly diýipdir. Onsoň bizi kime taşlajak diýipdir. Biz senden başga Hudaýy tanamasak diýipdir. Bizi kime taşlap gitjek diýip. Bizem ezseň, oň elinde diýipdir. Özüňem ezilseň diýipdir, gowalarmy diýipdir. Gel goý bu zatlary diýipdir. E, oň elinde bir hasasy bar eken, ýylan bolýan eken diýipdir. Hawa, özünde gorkunçly zatlary bar eken diýipdir. Oň ýaly zatlar bizden hem bar diýipdir. Tapyp diýipdir. Ana, muny ýylan görkezijiligini eşden adam bu kesip-kesip aýdyp otyr, ha? Nemeni, hekaýany säl aňyraka ýetirmek üçin hem men aýdyp otursak, o ýetişmän galar. Derrew Hama, Hama 7000 adam sehr-jadyny bilýänlerini ýygnapdyr. 7000 adam sehr-jady bilýän. Ýipleri oýnatyp bilýänlerden ýygnapdyr. 7000 sanysyny. Olaram ýaryşyp durupdyr biri-biri bilen. Onuň içinden 700 sanysyny çykarypdyr. 700 sanysynyň içindenem 70 sany bir topar döretipdir. Iň güýçlüsinden 70 sany topar. Siz özara maslahatlaşyň diýipdir. Şu Musa diýen gelipdir diýipdir. Şoň elinde bir hasasy bar, ýylan bolýar diýipdir. Şoň öňüni almak üçin bir zat etmeli diýipdir. Ýaňky ýetmişinem, ýetmişinem bir Şamun diýen bir ustady bar. Hawa. Şuň ýanyna baryp maslahatlaşypdyrlar. Şuň ýaly bir täze jady gelipdir diýipdir. Biziň bilmeýän zatlarymyz edýän eken. Saňa maslahata geldik diýipdir. Ýani Şamgun diýeniň ýanyna baryp, hawa, şuň ýaly täze usullar bilen başga bir ýylanlar çykarsa biz nätmeli? Diýip, onda diýipdir, siz barlaň başynda diýipdir. Ýaňky ýylan bir zatlary ýuwdandan soň, öňki razmerini ýitirmese diýipdir, eliňiz diklen diýipdir. Eliňizi galdyryp, jüýk diýip aýdaýyň diýipdir. Ýaňky oň hasasyndan dörän ýylan bir zatdan ýuwdandan soň ini boýy neme etmese, razmeri üýtgemese, hä, ýylan ýüpden bolsa, ýa razmeri üýtgär, hä, ýa inine ýa boýuna bu gudrat tarapyndan bolýan mugjyza bolsa, hä, hiç zat neme etmez diýipdir. Öňünden nätsen, ýaňky adamam bir görmeli diýipdir. Boldy diýip, ýaňky topardan ýedi sanysy indi, topardan ýedi sanysy gitipdirler. Musaň ýanyna, Musaň ýanyna, Musaň öýüni sorap, menzilini sorap indi Ertir bolýar, ertir ýaryş bolýar bu diýen güni. Bäşinji gün giçlik, indi altynjy gün boljak ýaryş. Bäşinji gün giçlik barypdyrlar. Musa uklap ýatyp, ýanynda hasasy dik dur diýe. Hasa garawullap dur diýe Musany. Oho diýipdir bulam. Biz özümizi döreden ýylanlarymyzy biz garawullap gezýäs ahyr. Elinde ýiplerini garawullamasa başga biri ogurlap gidýär ony. Muň ýylany bir garawullaýan eken, bunda bir zat bar diýipdir. Ertirem Şamunyň aýdany bolsa, razmeri üýtgemese, hemmemiz elimizi galdyrarys diýipdir. Içinden bäşisi äý diýipdir. Firawun wada berdi, ýagny ýagny Hamanyň adyndan, Haman Firawunyň adyndan wada berdi. Her kim kimiň agramy näçe bolsa, şu Musany ýeňseň agramyňça gyzyl berjek diýdi. Elini galdyryp nätjek diýdi. Gyzyl alyp gideli diýdi, aňyrsy bäşdi. Ikisi aýtdy, şondan diýdi, bu gyzyldan-a gowurak zat diýdi, eger-de diýdi, hakykat muňky bolsa diýdi, jüp diýäýeli diýdi. Ana, gepiň gysgasy, ertirisi boldy. Hany geliň, geliň, sizden, sizden. Musa aleyhisselam geldi Harun bilen. Hawa, hany görkez, näme keramatyň bolsa, näme mugjyzaň bolsa görkez diýdi. Akyl aýtdy, ýa biz görkezelimi diýdi. E boldy diýdi, görkezaýyň diýdi. Arkalar taşlady, hemme ýylanlar, hemme ýylan bolup gitdi. E, Musa aleyhisselamyň elinde hasasyny taşlady. Hemmesini ýutdy. Eline tutdy, öňki hasa boldy, razmeri üýtgemedi. Ahy ikisi derrew toba etdi, elini galdyrdylar. O diýdi, boldy indi diýdi. Elini galdyrdylar we seždä gitdiler. Seždä giden ýerinde jenneti gördüler. Seždede jennet görmek bize nesip etdi. Şöyle toktatıp duralım. Ya Peygamberimizden ya nemenem aýdaly. Huda buyursa inşallah nesip etse Huda buyursa. Aýymyz näme aýdy bu? Kur'an aýy, ha? Kur'an aýynyň soňky jumasy. Bir elham ýedi kulballar bilen eger-de okup galsak has gowy boljak. Iň soňky nepili. Iň soňky nepili. Kur'an aýynyň iň soňky gijesi Aşyr aýy indiki geljek aýymyz Aşyrmy? Aşyr aýy, Muharrem. Aşyr aýynyň birinji gijesi. Gurban bilen Aşyry goşýan gije. Hawa, kimde kim Kuranyň soňuny Aşyryň birinji gününi arazasyny tutsa, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem men sama ahire ýewmin min ýewmil zilhijje we awwal ýewmin minel muharram fekennema sama dahru kulluh diýipdi. Şol adam bir ýyl. bir ýyl tutuşyna araza tutan bilen depbe-deň bolýar diýdi. Olam gutarmaz. Ýene-de 60 ýyldaky günalaryndan geçirilener diýipdi. 60 ýyldaky günalardan alyp, dym bolmasa her ýerinde alsaň, 60 her ýerinde alsaň, Dym bolmasyn dedi. Her aýymyzdan bir günamyzdan alsam, 60 ýyldaky günadan o iki, ikinji gün. Bu parz däl, wajyp däl, ha? Ha, etseň sogaby bar, etmeseň günasy ýok. Aýdyp berýär bu diýmeli däl-de, elimizden gelse etmeli. Etip ýörenlere näme üçin etdiň eý sen diýmeli däl. Etip ýören adam näme üçin, näme üçin sen tutmadyň diýmesin. Ha. Aşyranyň birinji gijesi Birinji gijesi ýassydan soň, ýassydan soň, Gurbanyň gutarany, Gurbanyň gutaran ýassysynda, Aşyryň giren gijesinde iki reket namaz oksa, üýtgeşik namaz, üýtgeşik namaz. Ýedi Fatiha, ýedi Aýatul Kürsü, ýedi Yhlas. Fatihasy ýedi, Aýatul Kürsüsi ýedi, Yhlasam ýedi. Namazdan soňam on bir istigfar, on bir salawat, on bir kelemesi bar. Namazdan soň on bir istigfar, on bir salawat, on bir kelemesi bar. Üçünji keleme ýöne. Üçünji keleme. Eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh, lehul mulku we lehul hamd. Üçünji keleme. Ana, nesip etse, Huda buýursa 1436 gutaryp, 1437 başlar Huda buýursa. İnşallah, inşallah, inşallah. Ana. O, Huda buýursa galanyna ýetişmän galdyk. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Dymasa şunu Huzayfany aýtsa bereli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Huzayfadan nahar wagty, nahar wagty Peygamberimiz ýanynda otyrdyk diýe, bir jamda nahar geldi. Bir, bir jamda nahar geldi. Hiç kim elini bu nahara uzatmady. Näme üçin? Peygamberimiz otyr ahyr. Bu uzatmandan soň hiç kim uzatmady. Peygamberimiz öňüne dogrulap hem ýene goýdular. O diýdi ki, Ya Resulallah başla, ya ýaly diýen ýaly dogrulap hem goýdular öňüne. Peygamberimiz elini uzatmady. Hâzâ min fazli Rabbi diýdi. Neml suresi 40-njy aýatyny okapdyr. Hâzâ min fazli Rabbi diýipdir. Bu farz däl, wajyp däl, sünnet däl, mustahap amallaryna kim etse sogaby we etmese günasy ýok. Hawa. Bu nemede Süleýman aleyhisselamny indi bu dogry gelen wagtynda aýdym. Süleýman aleyhisselam Balkysy tagtyny getirip berdiler. Balkysy bir göz açyp ýumanda jynlar etip bilmän zady, jynlaryň etip bilmän zady Asef ibn Berheýa diýen adam etdi, ismi azamyny okatdy, getirip goýdy bir göz açyp ýumuşda. Şonda häzä min häzä min fazli Rabbi diýdi Süleýman aleyhisselam. Ha? Bu maňa Allaň beren fazlyndandyr. Men muňa laýyk bolmasamam Allah beripdi. Manysyny düşündikmi? Men muňa laýyk bolmasam Allah beripdi. Öňümize nahar geldi. Ýa öňüňe bir nahar gelse, ýa bir egniňe bir gowrak zat alsaň, hawa, ýa näme? Gepiň gysgasy bir bir nygmata eýe bolan wagtyňda Hâzâ min fazli Rabbi diýseň, men-ä muňa laýyk däl, ýöne sen beripdiň. Indi meselem nahary iýenden soň gowy zata ulanmaly ahyr. Belkim gowy zata ulanyp bilmän nahary iýip bolup uklap galsak. Gowy zata ulanmadyk ahyr. Nahary iýip bolup uklap galsak, eý Huda bu iýip bolandan soň gowy zata etmelidi welin, Men şuňa şükür etdim, bereniňe. Diýdik, aňryk barandan soň, dym bolmaz men şu naharyň jogabyny soramajak, sorasam ýeňil boljak. Sorasam ýeňil boljak. Hâzâ min fazli Rabbi. Naml suresi 40-njy aýat. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Indiki sapar inen aýdar. Eşitden mesele mesailymyzdan dören sogaplary öňinçe bagş etdik Muhammet Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dünýäden öten geçenlerimize kime borçly bolsak, enemizdir, atamyzdyr, babamyzdyr, mamamyzdyr, daýymyz, daýymyzdyr, daýzamyzdyr, kime kime borçly bolan bolsa barçasyna. Kimiň bize haky bolsa, bilmän biriniň hakyny iýdikmi, gyýbatyny etdikmi we şoňa meňzeş, bilmän bir bir haky bar bolsa, şolara bagş et. Nepilimizden algaý parzymyza, wajybymyza, sünnetimize degmegeli, eý Huda pak Günahlarymyzy bagyşlap jennetine didaryna, jennetine girizip didaryny görkezsin. Nama-ýi amalymyzy sagymyzdan bergeý. Syrat köpründen ýyldyrym ýaly bolup geçenleriň hataryndan eýlesin. Pygamberimizi baýdagyň teýinde durmak bizerem nesip etgeý. Gäminisine bizem müngeými eý Huda. Bu dünýadanam görner görmez bilmer bilme jemi äpet külpetinden bizi, ýurdumyzy, prezidentimizi aman saklagaý. Prezidentimizem işleri rywaç bolup, hemişe jany sag başy dik bolup dursun. Şuň ýaly halkymyz üçin bähbitli işlerini hemişe alyp ýörgeý. Kan Imam Eşen halkymyza prezidentimize kabul bolsun.